Balkan vilayetinin Türkmenbaşı şäheriniň häkimetleri köçe söwdegärlerine gözegçiligi güýçlendirdiler. Polisiýa işgärleri kenar bazarynyň goloýundaky söwdegärlere garşy reýt geçirip, olardan köçeleri terk etmegi talap edýärler. Bu çäre ýurdun ýolbaşçy düzüminiň şol sanda prezidentiň goloýdaky awaza zolony diňjalşa gelen we munyň bilen bagly sebitde gözegçiliklerin güýçlendirilen döwrüne gabat geldi. Polisiýa bazaryň goloýundaky köçelerde Azady we Pushkin köçeleriniň çatyrygyndaky köp gatly jaýlaryň awtodurolgasynda köçe söwdegärlerini köçelerden gowýar. Bu söwdegärler çetki etrapdyr owalardan towuk ýumurtga, süýt we gatyk önümlerini şeýle-de hojalyklarynda öndüren gök bakça önümlerini şähere getirip satýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 8 awgustda sebitden maglumat berdi. Polisiýa işgärleri esasan zenanlardan ibaret bolan satyjylara söwdanyň bu görnüşiniň sanitariýa düzgünlerine laýyk gelmeýändigini belläp, olaryň bir kanun söwda bilen meşgullanýandyklaryny aýdýarlar. Ownuk söwdegärler bolsa ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda özleriniň resmi ýagdaýda bazarda yer almagy mümkinçiliginiň ýokdugyny, öz öndüren haritlaryny köçelerde satmagy mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar. Satyjylar öz hojalyklarynda ýetişdiren haritlaryndan diňe 1-2 manat peýda görýärdiler. Häkimetler olary bu gazançdan hem mahrum edýärler. Dip Balkanly söwdegär aýtdy. Gal bersede söwdegärler bu çäreleri häkimetleriň kenar bazarynda söwdany canlandyrmak tagallalary diýip häsiýetlendirýärler. Bazarda diňe şäheriň ýokary derejeli döwlet emeldarlarynyň ýakyn töweregindäki adamlaryň söwda nokotlary bar. Şäheriň azyk önümleri monopoliýasynyň diňe kenar bazarynda çözülmegi üçin bir kontrol edilýär. Bazarda bahalar keýiň şahyna çykdy. Şol sebäpli köp adam köçe söwdegärlerinden azyk satyn alýardy diýip Balkanly söwdegär aýtdy. Azatlyk bu barada şäher häkimliginden we bazar administrasiýasyndan kommentari alyp bilmedi. Habarçymyz geçen ýyllarda awtologlarda azyk getirip, olary köp gatly jaýlaryň aralaryndaky meýdançalarda satan söwdegärleriň de şu ýyl şähere goýberilmeýändigini habar berýär. Polisiýa işgärleri bu söwdegärleriň de kenar bazaryndaky azyk söwdasyna we bahalara täsir ýetirýändigini aýdyp, olary gowýarlar. Şol sebäpli daýhanlar öz önümlerini bazar söwdegärlerine muhtuň bäri ýanynda satmagy ýa-da zibile taslamagy mejbur bolýarlar. Dip Balkanly daýhan gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ýurdun dürli sebitlerinde onlarça ýyl bäri bölek büçek dowam etdirilýän köçe söwdegärlerine garşy wagtal reýt geçirýärler. Häkimetler söwdanyň bu görnüşiniň gadagan edilmeginiň sebäbini haritlaryň döwlet arasaçylyk barlygyndan geçmändige, söwdegärleriň salgy tölemeýändigi we köçäniň gelşigini gaçyrýandygy, halkyň bagtyar durmuşynyň keşfine ziýan ýetirýändigi bilen düşündirýärler. Eliýuky köçe söwdegärleri bazarlarda söwda nokotlar üçin sorulýan kirey bahalarynyň ýokardygyny, söwda tekçelerine eýe bolmak üçin tanışparazlygyň we paraxorlugyň möhüm rol oýnaýandygyny aýdyp gelýärler. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri söwdanyň bu görnüşi we oňa garşy görülýän çäreler barada açaçan mesele gozamaýarlar. Türkmenbaşyda köçe söwdegärlerine garşy geçirilýän nowbatdaky reýtler ýurdun ýolbaşçy düzüminiň şol sanda prezident Serdar Berdimuhammedowyň goloýdaky awaza zolony diňjalşa gelen we munyň bilen bagly sebitde gözegçilikleriň güýçlendirilen döwrüne gabat geldi.